Yanındaky bolubersin kim bolsa. Diňe ýürekdäki bilen garrarsın. Hemem ýatlap geçen öňkürleri gözüň ýaşlap, öz-özüňe gargarsın. Şopurdat özüňi ýalyň ýyzýarsyň. Kirpiklerin gussaň bilen eziler. Ýanynda kim bolsa tapagdy ýok, emma ýürekdäki bilen geziler. Şadyansın, şatlanarsın, sözüm ýok, emma gece ýene hasrat düzüler. Bir ýyljap gujokda ýatan bolsaň hyýalna ýürekdeşler geziler. Ozam haýsy sebäp aýrasaly parky ýok. Diňe şoň üçin goşky düzüler. Sen bir ýamandan dönülen bolsaň, şonu da ýatlama bilen geziler. Ýürekdeş bolalyň ýananlar bilen. Ýoksa ömür geçýän ýalanlar bilen.